Dowam edýän pandemiýa çäklendirmeleriniň fonuna Türkmenawatda bir bazar gaýtadan açyldy. Türkmenistanyň günnäwir sebitlerini global koronavirus pandemiýasynyň fonuna girdilen çäklendirmeleriň çägine ýapylan bazarlar açylyp başlandy. Kafeler, restoranlar, awtourowlara hyzmat ediş nokatlary we awtoýolgolar ýapyklygyna galýar. Resmiler tarapyndan öz çägine hiçili koronavirus hadisasy boyun alynmaýan ýurtda maska we sosial aralyk düzgünleri dowam edýän mahaly Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewapda soňky aýlarda sähel aşaklan ýokuşmalaryň gaýtadan hasabanyp başlananyny habar berýärler. Bu aralykda bazarlaryň soňky 3 aý töwereg wagt bäri ýapylanyna garamazdan salgyt we kirey töleglerini tölemäge mejbur edilýän bazar söwdegärleri bu talaplardan nägile bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap vilayatynyň administrativ merkezinde 13-nji noýabrda bir bazaryň işiniň bölekligini dikeldilendigini habar berdi. Bazaryň açylmagy ýaşaýjylar üçin gowandyrjy waka boldy. Sebäbi gyş eşiklerini satyn almak üçin garaşýan adam köpdi. Ýöne bazar çäkli işleýär. Hepdede 2 gün, 6-njy gün we 2-nji gün işleýär diýip bir Türkmenawat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Şoňa da köp adam şükür edip begenni diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy Lewap vilayatynyň Farap we Däne etraplaryna daýhan bazarlarynyň hepdäniň 3 güni, çarşenbe, any we ýekşenbe günleri işleýändigini habar berýär. Bazarlaryň diňe 3 gün açylmagy yerli ýaşaýjylaryň bazarlary bolan talabyny doly kanawatlandyryp bilmese de, sewda işçileriniň soňky bir näçe aý bäri girdejisiz galanyny gödüňüne tutulsa, olaryň açylmagy gowy boldy diýip beýleki bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçymyza görä beýleki hyzmat ediş nokatlaryna girdilen çäklendirmeler saklanyp galýar. Restoranlar, kafeler, toý mekanlary, awtouloglara hyzmat ediş nokatlary, awtoýolgolar ýapyklygyna galýar. Muňa garamazdan habarçymy Türkmenawatda diňe bir toý mekanynyň işine ruhsat berilýändigini habar berdi. Kafelerde we restoranlarda işleýän miňlerçe işçi bir näçe aý bäri işsiz galýar diýip yerli ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa döwrüne girdilen çäklendirmeler sebäpli iş togtudylan edara karhanalara döwlet tarapyndan nähildir bir kömegiň berilýändigi ýa-da däldigi barada köpçüligiň öňüne beýanat bilen çykyş etmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenawatda işi togtudylan bazarlardaky söwdegärleri soňky 3 aý bäri salgyt tölegleriniň hemde kirey tölegleriniň adatdaky syýaly töledilýändigini habar berýär. Galy berse de habarçymyza görä Türkmenawatda bir bazaryň gaýtadan işe başlamagy bazar söwdegärleriniň bu ýagdaý boýunça şäher häkimligininden şikayatynyň ýa-da gawat gelipdir. Bazar söwdegärleri soňky 3 aý töwereg wagtyň dowamyna bazarlaryň işiniň togtudylanyny garamazdan özleriniň kirey we salgyt töleglerini töläp gelenliklerini aýdýarlar. Bu aralykda habarçymyz Türkmenawatda beýleki karantin çäklendirmeleriniň saklanyp galýanyny, şäheriň merkezindäki köp gatly jaýlaryň arka tarapyna ýaz şärelerini geçirmegiň gadagan edilýändigini habar berýär. Märeke bermek üçin stol, stul goýdurmaýarlar. Gazan gaýnatmak berk gadagan. Şol sebäpden 7 we 40 ýara sadakalary onuň dogduk obasyna bermek tawsyrylýar diýip Türkmenawat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlygyň ikinji habarçysy Türkmenawatda we Farapda soňky bir hepde bäri COVID-19 hadisalarynyň täzeden hasabanyp başlananyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şu günler Türkmenawatyň ýokunç keselleri hastahanasyna her gün 30 töwereg adam koronavirus bilen kabul edilýär. Habarçymyz bilen atlandyrylmazlyk şertine gurrundaş bolan bir saglyk işgäriniň sözlerine görä Türkmenawatda öňümizdäki ýylyň 15-nji ýanwaryndan geç galsa 1-nji fevraldan başlap bir vaksinasiýa gaýtadan tanjymy işlerini başlamak gödüňüne tutulýar.